Türkmenistanda kış fasly owuz ekmetkeşleriniň işini kynlaşdyrýar. Ýyladyşhanalarda göp önüm ýetişdirýän daýhanlar önümlerini sowukdan gorama ugrunda tagalla edýärler. Hususy ýyladyşhanalar üçin gaz ulanmak gadagyn edilen soň daýhanlar başga çykalyga gözlemeli bolýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary Balkan vilayatyndäki ýagdaý barada habar berýärler. Bereket etraf merkezine golay owalardaky hojalyklaryň we telekeçileriň ýyladyşhanalaryndaky esasy problemalar olary ýylatmakdan we göp önümlerini sowukdan goramakdan ibaret. Kış aýlarynyň sowuguna garamazdan ýyladyşhanalarda tebigi gazdan ulanmak bir aýdan gowrak wagt bäri gadagyn edilipdir. Golaýdaky geňeşlikleriň çäginde onlarça ýyladyşhana bar. Olar 500 we 5000 ine dördül metr aralygyndaky yer böleklerinde ýerleşýär. Ýyladyşhanalarda limon, pomidor, hyýar ýetişdirilýär. Etrap häkimligi şu ýylgyçdan başlap tebii gazdan ýyladyşhana üçin peýdalanmagy gadagyn etdi. Dekabryň başynda bolan sowukdan gaty kösendük. Odun ýakyp ýyladyşhanamyzdaky gök önümlerimizi we limon agajymyzy aman alyp galmak başartdy. Dip yerli daýhanlaryň biri gurrun berdi. Daýhanlaryň sözlerine görä ýyladyşhanalary maýlatmak üçin mümkinçilikler ören çäkli sebäbi gaz bilen ýylatmak gadagan, hem munyň üçin elektrik toguny ulanmak hem gadagan edilýär. Elektrik togu bilen işleýän ýyladyş gazanlary hem ruhsat ýok. Kömür hem Türkmenistanda satylmaýar. Sadak hem gyzyl kitaba girdildi. Onu çapmak gadagan. Eger ele düşäýseň jerimesine öýüňi sattyrýarlar. Dip öz ýyladyşhanalarynda pomidor ýetişdirýän yerli daýhan gurrun berýär. Türkmenistanda häkimetler hususy ýyladyşhanalar babatynda wagtal çäre görýärler. Soňky 2 ýylyň gyş faslynda häkimetler hususy ýyladyşhanalaryň gaz üçinçiligini köpçüliklen kesip başlady. Hususan 2022-nji ýylyň ýanwar aýynda Libap vilayatynda bolan şeýle ýagdaýyň sebäbi resmi taýdan düşündirilmändi. Emma bu ýurt ýolbaşçylarynyň gyş aýlarynda senagat we önümçilik ýasalaryny tebigi gaz bilen üçinçiligini berk talap etmeginiň ýa-da gabat gelipdi. Şonda ýylata gazyň getmeýänligi aýdylypdy. Tebigi gazyny eksport edýän Türkmenistanda gyş faslynda ýyllar boýy ýaşaýyş çaýlarynyň gaz üçinçiligi hem kesilip durýar. Azatlyk bilen adyny eferde agdamazlyk şerti bilen gürleşen Balkanda ýaşaýjylar gök önüm ýetişdirip satýandyklaryny we munyň öz maşgalalaryny eklemek üçin ýeketäk girdeji bolýandygyny aýdarlar. Bizim maşgalamyzda büdjetden aýlyk alýan adam ýok. Güzeranymyz şu ýyladyşhana bagly. Dekabrdaky sowukda 5 gozalykda ýyladyşhanalardaky pomidorlary sowurdy. Dip bereket etrafyndaky ýene bir owanyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Daýhanlar adyk ýetişdirmek işleriniň agyrdygyny, tebigi şertleriniň toňsun ysysynda suwsuzlygyň we kışda sowugyň önümçilik işlerini uly töwekkülçilik astyna salýanlygyny we özleriniň döwletiň goldawyna mätäçligini belliýärler. Döwlet önümi öndürýän adamlary gollamaga derek diňe öňüne böwet bolýar. Şu günler Türkmenistanyň ähli ýerine 1 kilogram pomidor 20-25 manatdan, hyýar hem şol wagtdan satylýar. Bu halkymyz üçin gaty gymmat bolýar. Halkyň köp bölegi 500 manat pensiýa bilen günni görýär. Maşgala sebäbi üçin un, ýağ, et, tügü, kartoşka, soğan we beýleki zatlardan artmaýan hojalyklar nädip ter pomidor, hyýar we meýwe satyn alyp adamlar üçin el ýeter bolar ýaly önüm köp bolmaly. Dip Balkanly ýaşaýjy gurrun berdi. Alyjylar gök önümleriň gymmatlygyndan ýyladyşhanalarda önüm ýetişdirýän daýhanlar bolsa öz önümlerini sowukdan goramakdaky kynçylyklardan diýrenýärkä häkimet resmileri problemanyň bardygyny boyun almakdan ýüz öwürýärler. Baralykda ýurtda azyk ýetmezçiligi hem 6 ýyldan gowrak wagt bäri saklanyp gelýär. Türkmenistanyň iň gün ortasyna Awganistan bilen serhet ýakada ýerleşen ýylatly sebitleriň ýaşaýjylary özüňölükden we amatsız ýaşaýyş durmuş şertlerinden şikaýet edýärler. Ýa-ni ýakyn Azatlyk radiosynyň habarçylary öňkü serhedawat etrafynyň obalaryny we çet ýylatly nokatlaryna aýlanyp ýerli ýylatyň durmuş şertleri bilen tanyş boldular. Mara welaýatynyň öňkü serhedawat etrafy 2020-nji ýylyň noýabr aýynda prezidentiň karary bilen Tawtabazar etrafyna biriktirildi. Yerli ýaşaýjylar soňky aýlarda bu sebitlerde ýygyderli çägeli harasatlaryň turýanlygyny, ýylatly nokatlaryň dowamly tozan astyna galýanyny aýdýarlar. Sebitde bir näçe ýyl bäri dowam edýän gorokçuluk, maldarçylyk bilen meşgullanýan hojalyklaryň güderan şertlerine oňaýsyz täsir edýär. Ör meýdanlarynyň önümmülligi ýyl-ýyldan pete gaçýar. O törtüginiň ýagdaýy ýygyderli yaramazlaşýar. Mallar arryklaýar.
Diýip bir Malaýa Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Çöl ýerlerine maldarçylyk hojalyklaryna niýetlenilip suw guýlary gazylypdyr. Ýöne häzirki wagtda belli sebäplerde işe girdilen 3-4 sany suw guýusynyň diňe bir sany işleýär. Mal türlerini suwa ýakmak üçin 15-20 kilometr töweregi ýol açylýan halatlar bolýar. Bar bolan suw guýlarynyň kenarlaryna turdulan suw sorjy enzamlar işlemeýär. Diýip Malaýa sözüniň üstüne ýetirdi. Oba ýaşaýjylar ýerli häkimetleriň içerki oba hojalyk önümçiligini bökdüýän ýagdaýlary aradan aýyrmagy ýardam bermeýänliklerini aýdýarlar. Öňki Serhedabat etrapy ýurduň iň günortany okady bolup, bu etrap garaşdyrlykdan öň tutuş Sowet Soýuzynyň iň günorty etrapy hasaplanýardy. Awganystanyň Hırat vilayaty bilen serhetleşýän Araçagyň aňyrsyna Turgundy Awgan şäherçesi ýerleşýär. Türkmenistan bu sebäpde geçen 10 ýyllyklaryň dowamyna günorta günnüňir goňşusy bilen arada demir ýol we gara ýol geçirgilerini gurdy. Köne ady guşky bolan öňki Serhedabat etrafynyň ýaşaýjylary soňky wagtlarda özleriniň türkmen häkimetleri tarapyndan öňleşdirilýändigini, sebäpden demir ýollar arkaly ýa-da gara ýollar arkaly Sowet merkezine ýa-da paýtagyt Aşgabatda aşmakda dürli kynçylyklary sezewar edilýänliklerini aýdýarlar. Serhedabatdan uğrayan ýolagçy otlusyny polisiýa işgärleri ýolagçylaryň el goşlaryny, sumkalaryny barlaýarlar. Diýip bir Sowet ýaşaýjysy gurrun berýär. Şeýle-de ol et, un we beýleki käbir azyk önümleriniň bir vilayatyň çäginden beýleki vilayata geçirilmegine ruhsat berilmeýändigini aýdyp sözüniň üstüne ýetirýär. Demir ýollar kampaniýasynyň gatnaw tertibine görä Aşgabat bilen Serhedabat arada günnülik ýolagçy otly gatnaw ýoly goýulypdyr. Sowet ýaşaýjylary serhet ýakalaryndan gara ýollar arkaly awtoulag bilen iri merkezlere syýahat etmegiň hem aňsat däldigini aýdýarlar. Serhet sebäplerinden ýoly düşen awtomobil ulaglary polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugynyň barlyk nokatlary bilen ýüzleşmeli bolýar diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Türkmen-Awgan serhedine ýerleşen öňkü goşgy etrapy ýakyn taryhda çylşyrmaly ykbaly başlany geçirdi. Bu sebit 1885-nji ýylda Rus güýçleri bilen şol wagtky Awganystan emirliginiň arasyna turan söwüşden soňra Rus paşalygy tarapyndan ele geçirildi. 1901-nji ýylda goşgy bilen Merwiň arasyna demir ýol gatnawy ýoly goýuldy. 1960-njy ýylda demir ýol geçirgesi Awganystanyň Turgundy şäherçesine çenli udaldyldy. 2018-nji ýylda Serhedabat Turgundy demir ýol hyzmaty gaýtadan dikeldildi. 1930-njy ýylda Türkmenistan SSR-iniň düzümine Kuşkinski etrapy esaslandyryldy. Ýöne 1937-nji ýylda bu etrap ýatyryldy. 1977-nji ýylda gaýtadan dikeldilen Kuşkinski 1992-nji ýylda türkmenleşdirilip Kuşky etrapyna öwrüldi. Soňra etrapy Serhedabat ady dakyldy. 2022-nji ýylyň noýabryna bolsa bu etrap ýatyrylyp Mar vilayatynyň Tagtabadyr etrapyna biriktirildi. Eferde halkara temasy bilen men Ýogşan Anna Gurban. Polşa günwatary Kiýew Russiýanyň serhetdäki sebäplerine we Russiýanyň basyp alan Krymyna öz hüjümleri bilen jogap berenden soň Moskwanyň Ukraina we Kiýewge garşy guran giňerimlik hemde gaňlyk hüjümlerini jogap bermäge çagyrdy. Polşanyň daşary işler ministri Radoslaw Sikorski 3-nji ýanwarda günwataryň Ukrainadaky soňky hüjüm tolkunyny prezident Vladimir Putiniň düşünýän diline, kanun getirilýän enzamlar bilen täze ýaraglary ýasap bilmezligi üçin sanksiýalary berkitmek, Kiýewe has hudak aralyga zarar wurmak mümkinçiligini berýän raket tulgamlaryny we komanda merkezlerini bermek bilen jogap bermeligini aýtdy. Russiýanyň 2-nji ýanwarda eden pilotsuz we raket hüjümlerine Kiýewde we Harkowda azyndan 5 adam ölüp, onlarça adam yaralandy. Ukraina bu hüjümleriň bir näçe gün öň edilen hüjümler ýaly giňerimlik hemde helakçylykly bolanlygyny aýtdy. Putin soňky günlerde öz ýurdunyň goňşusyna edýän hüjümlerini güýçlendirjekdigini aýtdy we Germaniýanyň daşary işler ministri Annalena Baerbock Moskwany Ukrainany ýok etmek niýetinde unakarlady. Germaniýa näçe zerur bolýarça Ukrainanyň halkynyň ýanyna şonça-da uzak durar diýip Baerbock 2-nji ýanwarda odal Twitter diýilip bilinen X platformasynda ýazdy. Köplenç ýaşaýyş ýerlerine zarar ýan hüjümleriň köpelmegi Fransiýanyň BMG-daky elçisi Nicolas de River'ın özünün Ukrainadaky ýagdaýlara pessimist, ýagny göwünçökkün garaýanlygyny aýtmagyna alyp geldi. Fransiýa BMG-nyň Howpsuzlyk Geňeşiniň aýlawly prezidentligini kabul edenine guralan metduat ýygnagyny ol Ukrainadaky ýagdaý ören elhenç diýdi. Mening pikirimçe bu ýagdaý gowulaşmaýar, erwetleşýär diýip pikir edýärni bolaýdy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Russiýanyň her bir öldüren adam üçin jogap berjekdigini aýtdy.
Ukrayn pilotsuz uçarlary 3-nji ýanwarda Erden Russiýanyň 2014-nji ýylda bir kanun anneksiýadan Krim ýarymadasyna we Ukrainanyň goňşy iki sebitine hüjüm etdi. Russiýanyň Belgorod sebitiniň gubernatory Vyacheslav Gladkowyň sözlerine görä, sebitdäki ýagdaý dartgynly bolmagyna galýar. Belgorodun demirgalgynyňky Kursk sebitiniň häkimi Ukrain hüjümleriniň elektrik togunyň kesilmegine sebäp bolanlygyny aýtdy. Rus häkimetleri 3-nji ýanwarda bolan hüjümlerde ölen adamyň bolmanlygyny habar berdiler. Belgorodun resmileri geçen dynç günü Ukrain hüjümleri netijesinde 25 adamyň ölenligini aýtdylar. Russiýanyň soňky hüjümleriniň gerimini we ýygyjamlygyny nazara alyp, Ukraina öz günwatar ýaranlaryny, hoga oranç ulgamlaryny, udagaralyk raketalaryny we dron üpçünçiligini tizleşdirmäge çagyrýar. Zelenski goşunyň günnäwirdaky şäherleri gorama urun alyp barýan söwgeçlerine garamazdan Ukrain hüjümleriniň esasy maksadynyň Rus güýçleriniň Krimdaky kuwatyny peseltmek boljakdygyny aýtdy. Polyak ministriniň günwatary ýüzlenip eden çagyrşy Ýewropa Birleşiginiň 3-nji ýanwarda Russiýanyň döwlet eýçiligindäki Gowher kompaniýasyna Alrosa we onuň baş müdirine Ukraina uruş sebäpli gymmat bahal daşlaryň getirilmegini gadagan etmegiň çägine sanksiýa girden wagtyna gabat geldi. Ýewropa Birleşigi dekabr aýynda Kreml gaznalaryny ýeňletmek üçin güýçlendirilýän sanksiýalaryň çägini Russiýadan eksport edilýän gowherleri gadagan etmek alalaçygyna geldi. 27 ýurtdan ibarat Birleşik dünýäniň iň uly gowher öndürji kompaniýasy bolan Alrosa we onuň ýerine ýetirji direktori Pavel Marinchevi Ýewropa Birleşigine wiza gadaganlygyna we aktivleriniň doňdurulmagyna sebäp bar edýän gara sany goşdy. 2022-nji ýylda Russiýanyň gowher önümçiliginiň 90 göterimi Alros kompaniýasynyň paýyna düşdi we bu jemi 4 milliard çemeti dollar bolýar.